Dädem Gorkut Salırgadynyň öýü ýagmalandygy boýuny beýan eder. Bir gün ulus ogly tuluguşyň baglasy, ejiz miskin umydy, amyt soýunyň arslany, garajygyň gaplany, Goňuratyň eýesi Han Oradyň agasy, Baýyndyr hanyň giýewsi, galyň oğuzyň döwleti, galmyş ýigit arkasy Salyrgadan ýerinden turmuşdy. 90 maşly ban öýlerini gara ýeriň üstüne dikdirmişdi. 90 ýerde ala haly ýüpek düşemişdi. 80 ýerde badiýalar olmuşdy. Altyn aýak surahylar düzülmüşdi. 9 gara gözli owadan ýüzli saç arkasyna örlen, gögsi gyzyl düwmeli elleri bileginden hanaly, barmaklary nigerli mahbub kapır gyýdlary galyň oğuz beglerine sagryk sürüp içirerlerdi. İçip ulus ogly Salyrgadynyň kellesine şerabyň ýetiti çykdy. Gawa diýdi üstüne çökdi, aýtdy. Üýnümi aňlaň begler, sözüm diňleýän begler, yata ýanymyza agyrdy, dura biýlimiz gurady. Ýöreli begler, awa-awlalyň, guş-guşlalyň, suwun keyik ýykalyň, gaýdalyň otogymyza düşeliň, ýeliň, içeliň, hoş geçeliň. Gıyan tel jogogly däli donlar aýdar, beli han gadan maslahatdyr. Gara gün ogly gara puda gaýdar, ağa madan maslahatdyr. Olar eýle diýgeç atagızly Oraz goja iki diýdi üstüne çökdi. Aýdar ağa madan, başga diýinli Gürjistan agzyna oturarsen, ordan üstüne kimi goýarsyň? Gadan aýdar, 300 ýigit bilen oglum Oraz meniň öýüm üstünde dursun diýdi. Goňuratyn çekdirdi bütün minni, depel kaşga aýgaryna donlar minni. Gök bedewsini tutturdy gadan meniň garynasy gara güne minni. Ak bedewsini çekdirdi Baýyndyr hanyň ýagasyna basan Şir Şemseddin minni. Parataryň Baýburt galasyndan parlaýyp uçan beýrek boz aýgyryna minni. Goňuratly gadana keşiş diýen beg ýegenek dor aýgyryna minni. Sana bersem tükense bolmaz galyň oğuz begleri minni. Ağlı dağı ağlı leşker awa çykdy. Kapyryň jansyzy ýydyrlady bardy kapyrlar azgyny çöklü mälige habar berdi. 7000 donyň ardy ýarymyndan dilikli, gara saçly başga dinli din düşmany, ağlajatly kapyr münni ılgady. Giýjäň ýarymyna gadan meniň ordasyna geldi. Altyn ban öýlerini kapyrlar çapdylar, gada meňdär gyýyz gelini çyýgyrystyrdylar. Tebli şawad atlaryny münniler, hatar gyzyl düýelerini iýitdiler. Agyr hadinasyny bol akçasyny taladylar. 40 inçe billi gyýyz bile boýu zyn burla hatyn ýetir gitdi. Gadan meniň garryjyk bolmuş enesi gara düýe boýnuny asylyp gitdi. Han adanyň ogly Oraz beg 300 ýigit bilen eli bagly, boýnu bagly gitdi. Eýlik gojagly sary bolmuş gadan meniň öýüderine şehit boldy. Gadanyň bu işlerden habary ýok. Kapyr aýdar, begler gadanyň tebli şawaz atlaryny minnük. Altyn akçasyny taladyk, 40 ýigitden ogly Orazy tutsak etmişdik. Hatar düýelerini iýitdik. 40 inçe billi gyýyz bilen gadanyň halalyny tuttuk. Bu haýplary biz gadan etmişdik diýdi. Kapyryň bir aýdar, gadan megde bir haýpymyz galdy. Çöklü mälik aýdar, mere azna wur, ne haýpymyz galdy? Kapyr aýdar, gadanyň gapyly derwentde 10.000 goýunu bardyr. Şol goýulary dahy götersek gadana uly haýp ederdik diýdi. Çöklü mälik aýdar, 600 kapyr barsyn goýunu getirsin diýdi. 600 kapyr atlanyny goýunyň üderine ılgar bardy. Giýje ýatyr kan garajyk çopan gara gaýgyly wakya gördi. Wakyasyndan hermenni ör turdy. Gıyan güýjü, demir güýjü bu iki gardaşy ýanyny agylyň gapysyny bekitdi. 3 ýerde depek gibi daş ýüşürdi. Aly golly sapanyň elini aldy. Näge handan garajyk çopanyň üstüne 600 kapyr goýuldy. Kapyr aýdar, garaňky agsam bolanyna gaýgyly çopan, garla ýagmyr ýaganyna çakmakly çopan, süýdi peýniri bol gaýmakly çopan, gadan meniň tüýnü altyn ban öýlerini biz ýykmaşdyk. Tebli şawad atlaryny biz minnük. Hatar gyzyl düýesini biz iýitdik. Garryjyk enesini biz getirdik, agyr hadyna bol akçasyny biz taladyk. Gada meňdär gyýyzy gelinini biz ýetir etdik. 40 ýigidle gadanyň oğluny biz getirdik. 40 inçe billi gyýyzly gadanyň halalyny biz getirdik. Mere çopan aragyňdan ýakynyňdan bäri gelgil, baş indirip bagyr basgyl, biz kapyra salam bergil, öldürmäli şöklü mälige tenelteli, sana beglik alyp bereli. Çopan aýdar, ala oğru söýleme mere itim kapyr,
İtimle bir yalaktan yuğun nimiçen azgın kapır. Aslınaq ağlacı atın ne översen, ağlavaslı geçimse gelmez bana. Başınaq tuğulğanı ne översen mere kapır, başımnaq börgümse gelmez bana. 60 tutum naydağını ne översen mırtar kapır, kızılcık degenegimse gelmez bana. Kılıcını ne översen mere kapır, egri basıl tayağımsa gelmez bana. Bildiğine toğsun okun ne översen mere kapır, ağlı gollu sapan çamça gelmez bana. Arağından yakınından bäri gelgil, yigitlerin zarmını görgül ondan ötkülliydi. Eglenmeyen kapırlar at depdiler, ok sepdiler. Erenler başı qaracık çopan sapanның ayetini daş koydu attı. Bir atanla ikisinin üçün yıktı, ikisinin atanla üçün dördün yıktı. Kapırların gözüne korku düştü. Qaracık çopan kapırın 300'ünü sapan daşı ile yeri yıktı. İki kardeşi oka düştü, şehit bollu. Çopanın daşı tükönlü, oyun nimez geçi dimez sapanın ayetine koyur, atar, kapırı yıkar. Kapırın gözü korktu. Dünya alem kapırın başına qaranqı oldu. Aydar yarmasın, yarzımasın, bu çopan bizim ählimizi qarar bolar mı deydiler. Dahi durmayıp qaçtılar, çopan şehit bolan kardeşlerini hakkına koydu. Kapırlar läşinden bir beyik tepe yığdı. Çakmak çakıp ot yaktı. Dahi oyluğundan qurumuz edip yarısına bastı. Yolun qırasına alıp oturdu, ağladı, sıkladı. Aydar, salırgadan, beggadan, ölümüsün, dirimisin, bu işlerden havarın yok mudur? Meger hanım o giyce kalın oğuzun dövleti, bayınlar hanın giyevisi, uluş oğlu salırgadan qara qaygılı vakıya gördü. Sermenini örtürdü Aydar. Bilir misin kardeşim, qara güne düýşümde ne görünni? Qara qaygılı vakıya gördüm. Yumruğumna dalbınan şahın menin kuşumu ölür gördüm. Gökten yıldırım akban öyüm üstüne çakar gördüm. Tüm qara duman ordamın üstüne dökülür gördüm. Oduz gurtlar öyümü dağlar gördüm. Qara düýe yeňsemden qara bar gördüm. Qarga kibi qara saçım uzanar gördüm. Uzanwan gözümü örtör gördüm. Bilegimden 10 marmağımı qanlı gördüm. Nece kim? Bu düýşü gördüm, sondan mer akıl huşum düýre bilmen. Hanım kardeş, menin bu düýşümü yorgulmaňa diýdi. Qara gün Aydar, qara ulut diýdiň seniň döwletiňdir. Bar ile ýagmyr diýdiň leşkeriňdir. Saç qaýgydyr, qan qaradyr. Galan ýola bilmen, Allah ýorsun diýdi. Beýle diýgeç qadan Aydar, meniň awym bozma, leşkerimi dağıtma. Men bugün qoňurata qakarım, 3 günlük ýoly bir günni alaram. Öyle olmazdan yurdum üstüne vararam. Eger sagdyr esenler awsam bolmazdan yine men saňa gelirim. Ordam esen sag degilise başyňyza çär ediň. Men dahy gittim diýdi. Qoňuratyn dewtiledi, qadan meg ýola gitdi. Gele gele yurdun üstüne geldi. Gördü kim uçorda qudugyny almyş, taza dolaşmyş, yurtda galmyş. Qadan meg bu ýerde yurt bilen habarlaşmyş, görelim hanım ne habarlaşmyş. Qadan Aydar, qowum qabyla meniň guma yurdum, golanla suwun kiýge qoňsy yurdum. Seni ýagyn ýerden darymyş gödel yurdum, akban öýümde kilenne yurda galmyş. Qarjak enem bolaryna yer galmyş, oglum Oraz o katandan nysany galmyş, Oğuz begleri at çapanyna meýdan galmyş, qara tagan dikilenne ojak galmyş. Bu hallary gördügünde Qadanyň qara gyýmy gözleriniň kan ýaşy doldy. Kan damarlary qaýnady, qara bagry sarsyldy. Qoňuratyny ökçüledi, kapır geçdigi ýola düşdi gitdi. Qadanyň öňüne bir suw geldi. Qadan Aydar, suw hak diýdaryny görmüşdir. Men bu suwla habarlaşaýyn diýdi. Görelim hanım nece habarlaşdy. Qadan Aydar, çagnam gaýylardan çykan suw, agaç kemeler oýnadan suw, Hasanla Husynyň hasraty suw, bagy bostanyň zynaty suw, Äşeyle Fatmanyň nikahy suw, şawazatlar içdigi suw, gyzyl düýeler gelip geçdigi suw, ak goýullar gelip çöwresinde ýatdygy suw. Ordamyň habaryny bilermisin diýgil maňa, qara başym gurban bolsun suwum saňa. Suw haçan habar berse gerek. Suwdan geçdi. Bu gedek bir gurda duş boldy. Gurt ýüzü mübarekdir. Gurt bilen bir habarlaşaýyn diýdi. Görelim hanım ne habarlaşdy. Qaranqy agsam bolanda güni dogan, gar ile ýagmyr ýaganna er kibi duran,
Qara qoç atlary keşiňeşdiren, gyzyl düýe gördügünde bozlaşdyran, akça goýun gördügünde guýruk çyrpyp, gamçylayıp arkasyna urup, bir kagylyň ardyny söken, garma öwüç semizin alyp tutan, kanly guýruk üdüp çap-çap ýugdan, owazy gawak köpeklere gowga salan, çakmaklyzy çopanlar giýje ýugurdan, ordamyň hawaryny bilirmisen diýgil maňa, qara başym gurban bolsun, gurdum saňa. Gurt kaçan hawar berse gerek. Gurtdan dahy geçdi. Garajyk çopanyň gara köpegi gadana garşy geldi. Gadan gara köpek bilen hawarlaşdy, göreliyim hanım ne hawarlaşdy. Araňky awsam bolanna waf waf üýren, ajy aýran dökülende çap-çap içen, gelen hırsızlary gorkudyp an galmagalla ürküden ordamyň hawaryny bilermisen diýgil maňa, qara başym saglygyna eýilikler ederim, köpek saňa diýdi. Köpek kaçan hawar berse gerek. Köpek gadanyň atynyň aýagyna çap-çap düşer, siň-siňler. Gadan bir çyýbykly köpegi urdu, köpek çekilli, gelligi ýola gitdi. Gadan köpegi gowulayıp garajyk çopanyň ýanyna geldi. Çopany gördügünde hawarlaşdy, göreliyim hanım ne hawarlaşdy. Gadan aýdar. Qaranky agsam bolanna gaýgyly çopan, garly ýagmyr ýaganna çakmakly çopan, üýnü maňla södüm diňle, ak banoýum şundan geçmiş gördüňmi? Diýgil maňa, qara başym gurban bolsun çopan saňa. Çopan aýdar. Ölmüşmidin, yitmişmidin gadan, kanna gederdiň, nirdedim gadan? Düýün ýok, öteki gün öýüň mundan geçdi. Garajyk eneň qara düýe boýnuna asylgy geçdi. 40-njy bili gyýdyle halalyň boýny udyň burla hatyn aglaýan şundan geçdi. 40 ýigitlen ogluň oraz başaçyk ýalaň aýak kapyrlaryň ýanyna tutsaw gitdi. Tevle şawat atlaryň kapyry münmüş, hatar gyzyl düýeleriň kapyry itmiş. Altyna akça bol hadyna kapyr almış. Çopan beýle diýgeç gadan ak etdi, akly başyndan gitdi. Dünýä elem gözüne garanky boldy. Aýdar. Agdyň uğrasyn çopan, diliň çüýresin çopan, kadyr seniň any qadaýasyn çopan diýdi. Gadan beýle diýgeç çopan aýdar. Ne gaharlanýaň maňa agamadan. Yoksa göwdüňe ýokmydy iman? 600 kapyr dahy meniň üstüme geldi. 2 gardaşym şehit boldy, 300 kapyr öldürdüm, qada etdim. Semiz goýun arryk tokly seniň gapyňdan kapyrlara bermedim. 3 ýerde yaralandym, qara başym muňlady, ýalňyz galdym. Günäm şumudur diýdi. Çopan aýdar. Goňur atyň bergil maňa, 60 tutam naýzaňa bergil maňa, apalaja kalkanyňa bergil maňa, qara polat uýdgylyjyň bergil maňa, sagdagyňda 80 okuň bergil maňa, ak tozluja gaty ýaýyň bergil maňa, kapyra men maraýyn, ýaňydan dogoýyn, üllüreýin. Yeňimli anım kanın men silaýyn, ölürsem seniň ugluňa men öleýin. Allah Taala gorasy öýüňe men gutulaýyn diýdi. Çopan beýle diýgeç gadana gahar geldi. Ally ýöriberdi. Çopan dahy gadanyň ardyndan ýetdi, gadan döndü bakdy. Ogul çopan kanna gidersen diýdi. Çopan aýdar. Agam gadan sen öýüň almana gidersiň, men dahy garyndaşym kanyny almaga giderim diýdi. Beýle diýgeç gadan aýdar, ogul çopan garnym açdyr, bir zadyň barmydyr iýmäge diýdi. Çopan aýdar. Beli agam gadan giýjeden bir guly biçirip durardym. Gel bu agaç düýüne iýneli iýelliydi. Iýnliler. Çopan tagarjagyny çykardy iýdiler. Gadan pikir eýledi aýdar. Eger çopanla barajak bolursam, galyň ogul begleri meniň başyma utanç gakarlar. Çopan ele bolmasa gadan kapyr almaz diýirler diýdi. Gadana gaýrat geldi. Çopany bir agaja sara mekan baglady. Aýlan ýüriberdi. Çopan aýdar. Mere çopan garnyň azyk makan, gözüň garar makan, bu agajy kopara gör. Ýogsa seni munna gurtlar guşlar yer. Garajyk çopan zar peýledi, gawa agajy yerle ýurdyla kopardy, arkasyna aldy. Gadanyň ardyna düşdi. Gadan bakdy, gördü çopan agajy arkasyna almyş geler. Gadan aýdar. Mere çopan bu agaç nedir? Çopan aýdar. Agam gadan, bu agaç ol agaçdyr kim? Sen kapyry basar, sen garnyň azygar. Men sana bu agaç bilen nahar biçirerim diýdi. Gadana bu söz hoş geldi. Atyndan iýni çopanyň ellerini çözdü, alnyndan bir öpdi. Aýdar, Allah meniň öýüme oturjak bolursa seni baş diýdilerin. İkisi bile ýola girdi. Bu ýanyna şökli mäli kapyrlarla şiň şadman iýi biçip otyrdy. Aýdar, begler bilirmisiz gadana neje haýp eýlemek gerek?
Boyu uduyun burlu hatyny getirip sagrak sürdürmek gerek diýdi. Boyu uduyun burlu hatyn muny eşitdi, ýüregile janyna otlar düşdi. 40 inçe birli gyýdyň içine girdi, öwüt berdi. Haýsyňyza ýapyşarlarsa gazynyň hatyny haýsyňyz diýip 40 yerden owaz berersiňiz diýdi. Çöklü melikden adam geldi. Gazan megiň hatyny haýsyňyzdyr diýdi. 40 yerden owaz geldi. Haýsydyr bilmediler. Kapıra habar verdiler. Birine yapıştık 40 yerden owaz geldi. Bilmedik haýsysydyr diýdiler. Kapır aýdar: "Mere barın gazanyň ogly Oraz tartyň. Gaňyrçakdan asyň gyýma ag etinden çekiň. Gara gowurma bişirip 41 gyýyn eltiň. Her kim iýdi ol degil. Her kim iýmedi olur. Alyň geliň sagrak türsün" diýdi. Boyu uduyun burlu hatyn oglunyň ýanyna geldi, çagyryp ogluna söýler: "Göreliň hanım ne söýler? Ogul, ay ogul, bilirmisen näler boldy? Söýleşdiler pysır kapyryň pyglyny duýdum. Tüýnügi altyn ban öýmediň gawdasy ogul, gaza meňder gyýdymyň gelinimin gülü ogul. Ogul, ay ogul, 9 ay dar garnyna götürdigim ogul. 10 ay diýeni dünýäge getirdigim ogul, gunnogy sallançakda bildigim ogul. Kapyrlar ters danışmışlar. Gazan ogly Orazy kapatadan çykaryň, bogazyndan urgonla asyň, dalysyndan gyňyrçaga sanjyň. Gyýma ag etinden çekiň, gara gowurma edip 41 gyýyn eltiň. Her kim iýdi ol degil, her kim iýmedi ol gazan hatynydyr. Çekiň düşegimize getireliň, sagrak sürdüreliň diýmişler. Seniň etiňden ogla iýeýinmi, ýogsa başga diýinli kapyryň düşegine gireýinmi? Ağan adanyň namusyny sındyraýynmy diýdi. Oraz aýdar: "Agzyň uğrasyn ene, diliň süýresin ene haqqy taňry haqqy bolmasady galkywan yerimden turaýdym, ýakaňla bogadyňdan tutaýdym, gawökçe massyna salaýdym, ak ýüzüňi qara ýere depeýdim, agzyňla burnuňdan gan şorladyydym, jan datlysyň saňa görkedeýdim. Bu ne sözdür sagyn kadyn ene, meniň ýanyma gelmesen, meniň üçin aglama sen. Oy meni kadın ene gaňyrçaga ursunlar, koy etimden çeksinler, gara gowurma etsinler, 41 gyýyň öňüne eltsinler. Olar bir ýydiginde sen iki ýigil, seni kapyrlar bilmesinler, duýmasynlar. Täki özge diňli kapyryň düşegine barmaýasen, sagragyn sürmeýesin, agam adan namusyny syndyrmasen sagyn diýdi. Oglan beýledigeç buldur gözüniň ýaşy rowan boldy. Boyu uduyun bilinçe burlu hatyn boynula gulagyny aldy, düşdi. Güýz almasy kibi alaňagyny tartdy, ýyrtdy. Gargy kibi gara saçyny ýolly. Ogul diýen zarlyk kylly aglady. Oraz aýdar: "Kadın ene garşyma alyp ne bögýürsen, ne bozlarsen, ne aglarsen, bagrymla ýüregim ne daglarsen, geçmiş meniň günümi ne aňladarsen, heyine arawa atlar bolan ýerde bir gulany bolmazmy olur? Gyzyl düýeler bolan ýerde bir köşegi bolmazmy olur? Akça goýullar bolan ýerde bir gudujugy bolmazmy olur? Sen sag bol kadyn ene, babam sag bolsun, meniň kibi ogul bolunmazmy olur?" diýdi. Beýle diýgeç enesiniň karary galmady, ýöriýberdi. 40 inçe birli gyýdyň içine girdi. Kapyrlar Orazy alyp çatynyň düýüne getirdiler. Oraz aýdar: "Mere kapyr aman, Taňrynyň birligine ýokdur guman. Goýuň meni bu agaça söýleşelim" diýdi. Çagyryp agaça söýlemiş: "Göreliň hanım ne söýlemiş? Agaça agaç diýersem saňa arlanma agaç. Mekke ile Medinäniň gapysy agaç, Musa kelimiň hasasy agaç. Beýik suwlaryň köprüsi agaç, gara deňizleriň gemisi agaç. Şahmerdan Aliýynyň düldülüniň eýeri agaç. Zülpikaryň ganly gawdasy agaç. Şah Hasanla Hüseyniň sallançagy agaç. Eger erdir, eger aýallar gorkusy agaç. Başyňa ala bakar bolsam başsız agaç, düýüňe ala bakar bolsam düýpsiz agaç. Meni saňa asarlar götürmegil agaç, götürjek bolar sen ýigitligim seni tutsun agaç. Biziň ille geregidiň agaç, gara hindi gullarma buýraýdym. Seni para dograrlarda agaç." Ondan soň aýtdy: "Tevle baglananyny atmaýadyk, gardaş diýip saklaýanyna ýollaşmaýadyk. Yumrugyny talmananyny şahyn guşmaýadyk, ýeter ile tutanyna tadymaýadyk. Beglikden doýmadym özüme ýadyk, ýigitlige usanmadym janyma ýadyk" diýdi. Yumru aglady, ýanyk jigerlerini daglady.
Bu mahalla sultanım Salır gadanla Qarajyk çopan çapar yetti. Çopanyň 3 ýaşar göle derisinden sapanyň aýasydy. 3 geçi tüýünden sapanyň gollardy. 1 geçi tüýünden çarpysydy. Her atanyna 10 kwatman daş atardy. Atdygy daş yeri düşmezdi. Yere dahi düşse toz gibi soğurlardı, ocak gibi oğurlardı. 3 ýyledek daşyň düşdügi yere ot bitmezdi. Semiz goýun arryk toklu bayırda galsa, urt gelip iýmezdi sapanyň gorkusundan. Eýle bolsa sultanım Qarajyk çopan sapan çatlatdy. Dünýä elem kapyryň gözüne garanky boldy. Gadan aýdar, Qarajyk çopan enemi kapyrdan dileýin ata ýagasynda galmasyn diýdi. Ata ýagy ýuwruk odan dili çabuk bolar. Gadan kapyry çagyryp söýlemiş, görelim hanım ne söýlemiş. Aýdar, mere şöklümelik tüýnügi altyn ban öýlerimi getirip durur sen, saňa kölge bolsun. Agyr hadynam bol akçamy getirip durur sen, saňa harçlyk bolsun. 40 inçe billi gyzla burla hatyny getirip durur sen, saňa ýesir bolsun. 40 ýigitlen oraz oglumy getirip durur sen, guluň bolsun. Tevle şawad atlarymy getirip durur sen, saňa münüt bolsun. Hatar düýelerimi getirip durur sen, saňa ýüklet bolsun. Qarajyk enemi getirip durur sen, mere kapyr enemi bergil maňa. Söwüşmezden uruşmazdan gaýdaýyn, ýyda döneýin gideýin belli bilgildiýdi. Kapyr aýdar, mere gadan tüýnügi altyn ban öýüň getirdik bidiňler. 40 inçe billi gyzla boýudyň burla hatyny getirdik bidiňler. 40 ýigitlen ogluň orady getirdik bidiňler. Tevle şawad atlarym, hatar düýelerim getirdik bidiňler. Qarajyk eneň getirdik bidiňler, saňa bermez. Ýaýhan keşiş ogluna bereriz. Ýaýhan keşiş oglundan ogul dogor, biz onu saňa duşman eýläris diýdiler. Beýle diýgeç Qarajyk çopanyň gahyr gelli dodaklary tewsiredi. Çopan aýdar, mere dini ýok, akylsyz kapyr, huşy ýok, derneksiz kapyr. Garşy ýatan garly daglar garraýypdyr, oty bitmez. Ganly derýalar guraýypdyr, duru suw gelmez. Şawad atlar garraýypdyr, gulun bermez. Gyzyl düýeler garraýypdyr, köşek bermez. Mere kapyr. Gadanyň enesi garraýypdyr, ogul bermez. Dülün almakdan sapaň barsa şöklümelik, gara gözli gyýdyň barsa getir gadana ber. Mere kapyr seniň gyýdyňdan ogul bolsun, siz onu gadanmege duşman edersiz diýdi. Bu mahalla galyň oguz begleri ýetdi. Hanım göreliň kimler ýetdi. Gara der agzyna kadyr beren, gara buga derisinden sallançygynyň ýapygy bolan, gahary tutanna gara daşy küleýleýän murtuny ýeňsesinde 7 ýerde düwen, erenler evreni, gadyn bilen gardaşy gara güne çapar ýetdi. Çalgylyjyň gardaş gadan ýetdim diýdi. Munyň ardyndan göreliň kimler ýetdi. Demir gapy derwindendäki, demir gapyny depip atan, 60 tutam alan aýzanyň ujuna är bögürden gyýan seljuk ogly däli donlar çapar ýetdi. Çalgylyjyň agam-gadan ýetdim diýdi. Munyň ardynja hanım göreliň kimler ýetdi. Hamytlenmerdin galasyny depip ýykan, demir ýaýly gypçyk mälige gan usturan, gelibän gadanyň gyýdyn ärlikle alan, oğuzyň ak sakally gojalary görende ol ýigidi täsinleýän, Al Mahmudy jalwarly, aty bahry otozly, gara gün ogly gara pugdok çapar ýetdi. Çalgylyjyň agam-gadan ýetdim diýdi. Munyň ardynja göreliň hanım kimler ýetdi. Destursuzja Baýndyr hanyň ýagysynmasan, 60 000 kapyra gan usturan, ak bozatynyň ýalynyň üstünde gar durduran, gaflat gojagly Şir Şemseddin ýetdi. Çalgylyjyň agam-gadan ýetdim diýdi. Munyň ardynja göreliň kimler ýetdi. Parasaryň Baýburt galasyna parlap uçan, apalja çadyryna garşy gelen, 7 gyýdyň umydy, galyň oğuzyň islegi, gadan bilen geňişdäli boz aýgyrly beýrek çapar ýetdi. Çalgylyjyň agam-gadan ýetdim diýdi. Munyň ardynja hanım göreliň kimler ýetdi. Çaýy wagtda çalymly, çal gara guş erdemli, gurgurma guşokly, gulagy altyn ysyrgaly, galyň oguz beglerini bir atdan ýykan, gazylyk gojagly beg ýegenek çapar ýetdi. Çalgylyjyň agam-gadan ýetdim diýdi. Munyň ardynja göreliň hanım kimler ýetdi. 60 erkeç derisinden postun eýlese topuklaryny örtmeýän, 6 öwüç derisinden telpek etse gulaklaryny örtmeýän, golu budy her ança udyň baldyrlary iňçe, gadan bilen daýy atagızly oraz goja çapar ýetdi.
Çalgılıcın begim gadan yettim neydi. Bunun ardınca görölüyüm hanım kimler yetti. Barwan peygamberin yüzünü görün, gelibäni oğuza sahabatı bolun, ahar tutanlı murtlarından kan çıkan murtuğanlı bekdüz emen çapar yetti. Çalgılıcın ağam gadan yettim neydi. Bunun ardınca görölüyüm kimler yetti. Kapırları it ardına taslap horlayan, iýlen çıkıp ayrı gözlü tuğunna at yüzüren, 57 galanın kilidini alan ak melek çeşme gıyydına nikah eden, sopa sandal melige kan usturan, 40 doğun mürönüp 37 gala beginin mahbub gıyydlarını çalıp, bir boynun uçan, yüzünden doğduğundan öpen eýlik goja guri alperen çaparı yetti. Çalgılıcın ağam gadan yettim neydi. Sanamakla oğuz begleri tükense bolmaz, hemmesi yettiler. Durutugdan abdest aldılar, ağalınların yeri koydular, 2 rekat namaz kıldılar. Adı görüklü Muhammed'e salavat getirdiler, destine kapıra at saldılar, kılıç çaldılar, gümbür naralar dögüldü, burması altın bürünç surnaylar çalındı. Ol gün jigerine olan er yigitler bildirdi, ol gün muhannisler sapa yer gözetti. O gün bir kıyamet sügüç bolly meydan dolu baş bolly, başlar kesildi top gibi, savaz atlar yugurdy, naly düşdi. Ala naydalar süncülli, qara polat uğud kılıçlar çalındy, yüzü gaýtdy. 3 yelekli qaynoklar atıldy, demri düşdi. Kıyametin bir günü o gün bolly. Beg nököründen nökör beginden ayrıldy. Daşoğuz begleriyle däli donlar sagdan depdi. Çalasın yigitleriyle qara gün oğlu däli pugdok torlan depdi. İçoğuz begleriyle qadan düýbe depdi. Söklü mälige howala boldy. Söklü mäligi bögürdi ben attan yere sally. Kapırlıca karabasyny alyp kesdi. Gawsadywan aljaganyň yer ýüzüne dökdi. Sag tarapdan kara tüken mälige qıyan Seljuk ogly däli donlar garşy geldi. Sag ýanyny gylyçlady yere sally. Sol ýandan boğajuk mälige kara gün ogly däli pugdok garşy geldi. 6 perli gürdiyle depesine gaty tuturdy. Dünya elem gözüne garanky boldy. At boynuny gojoklady yere düşdi. Gadan men gardaşy kapyryň tuğuly sanjagyny gylyçlady yere saldy. Derelerde, depelerde kapyra gyrgyn indi. Leşine garga ýüşdi. 12 000 kapyr gylyçdan geçdi. 500 oğuz ýigit şehit boldy. Gaçanyny gadan men gowmady, aman diýenini öldürmedi. Galyň oğuz begleri doýum boldy. Gadan men ordusyny, oglanyny, uşagyny, hadinasyny alyp ýyda döndü. Altın tagtyna ýene öýünü dükdi. Qarajyk çopany baş seýseýledi. 7 gün 7 giýje iýme içme boldy. 40 baş gol 40 gyrnak ogly orad başyny azad eýledi. Çalasyn goç ýigitleri gala we ülke berdi. Jalbar jüppe jyga berdi. Dädem Orkut gelibän boy-boylady, soy-soylady. Bu oğuznaman düzdü goşdy, beýlediydi. Hany diýdigim beg erenler, dünýä meniň diýenler, ajalally yer geziledi, pany dünýä kime gally. Gelimli gidimli dünýä, ahir soň uju ölümli dünýä. Ýon mereýin hanım. Garly gara daglaryň ýykylmasyn, kölgeliji gawagaçyň kesilmesin. Dolu akan görkli suwuň guramasyn, Kadir Tanrı seni namardy mätäç etmesin. Çaparken ak boğdatyň büdüremesin, çalışanyna qara polat uğduglyjyň gädilmesin. Dürtüçerken ala gönleriň dögülmesin, ak sakally bawaň ýeri uçmak bolsun. Ak pürçökli eneň ýeri behişt bolsun. Ahir soňa ary imandan aýyrmasyn, ämin niýetler diýdar görsin. Ağalnyna 5 kelime doga kıllyk kabul bolsun. Allah veren umydyň ödülmesin. Ýygyşdyrsyn, düýrüşdirsin günälerinizi. Ady görkli Muhammed Mustafa ýüze soýuna bagyslasyn hanım hey.